Ynanjaňlyk diýilýän zat howudyr bir-birine ynamlyk. Ynanjaňlyk diýilýän zat howudyr. Sözümiz söz bolsa ynamlyk gerek, ynanmak gerek. Oňat tanamaly birek-biregi, oňatdan daşyndan gormak gerek. Emma ynanýanyň puja çykanyna zehiniň agyryp, nebsiň köseýär, Surat hamyr ýaly ýumşak goltugyna çagalar-da senden maşyn ýasaýar. Goltugyňa guýlan garpyzy görmän, bolmaly gorduryp, çişip ýörenkäň, oňtulmadyk çüýşesiň ütenler, Onuň tutmadyk çüýşesi ütenler dost bolup daşyndan gülşüp gelenkäň, durmuşyň ýagdaýy tokaýlyk ýaly dürli herli otlar çykypdyr ondan samanyň özüň doly boluny sen el çekip menden, men bolsa senden. Ýok. Ýok. Beýle däl adam birek-birege ýaşamaly guwanyp hem-de söýenip, ýogsam dört aýaklam ýaşap ýörendir biziň bilen uklap ýene oýanyp. Eýsem adamzadyň parhy nirdekä? Onuň parhy diňe sözde-huşda däl, adamlyk ýitini bermeýän adam, olam heýwan, haýwandanam daşda däl. Ynamlyk aýrylsa birek-birekden, aramyz açylar, çaş bolar gider, aýrylsa arkamyz uly diregden, adamlar awlaýar, ýaş bolar gider, adamlar awlaýyp, ýaş bolmaz ýaly, özümiz ýaşlara nusga bolmaly, ynamly dünýäde, ynamly dünýäni ýasap, biz ýaşlara.